Salam gadyrdan iyleşler we mähribanlygynyň. Doğruluk ýoly gepleşimede hoş geldiňiz. Siz adamlaryň iň erwet günüm ýa-da iň erwet giýjem bolly diýenlerini eşitip gördüňizmi? Kimdir biriniň iň erwet giýjesi näme bolup biler? Mysal üçin futbol komandasynyň yeňilen giýjesine belli futbol oýunçysy Maradona bu meniň iň erwet giýjem diýenini bilýän. Ýa-da bir turist, ýaly dünýä gezýän bir syýahatçynyň bir mihmanhanada tarakandan doly, hapa bir otogda geçiren giýjesine iň erwet giýjem diýip gaharlanyp durandygyny görse bolýar. Ýa-da söýüşýänleriň bir-birleri bilen gaharlanyp uruşan giýjesi olar üçin iň erwet giýjesi bolup biler. Bizim özümizin hem iň erwet baştan geçiren giýjemiz bolanlar. Halaskär İsa Mesih üçin hem iň garanky, iň erwet giýjesi bolupdy. Ol giýje İsa Mesih iň ýakyn adamy tarapyndan 30 kümüş teňe pula satylyp, tutsak edilip, eziýet berilip, sorak edilen giýjesi bolupdy. Iň ýakyn şägirdi tarapyndan 3 gezek ret edilen giýjesi de şol giýjedi. Ol giýjede nämeler bolup geçipdi? İsa Mesih näme sebäpden bu iň erwet, iň garanky giýjeden geçmeli bolduka? Bu gepleşimizde bular barada öwrenäris. Ve bizim iň kıyın günümizde, iň erwet, iň garanky giýjemizde bize ýardam etjek hakykatlary öwrenip, durmuşumuz üçin ulanarys. Bilşimiz ýaly İsa Mesih özü bilen bolmaly zatlary bilýärdi. Hemme zat Hudaýyň meýilleşdirişi kimin barýardy. Elbetde daş töweregindäki şähertleri bu wagt muňa dolu göz ýetirip bilen okdylar. Onu tutsak edip, ölümü tapşyrjak dinler we siyasi ýolbaşçylar hemme zatyň gudraty güýçlüğiniň maksadyna laýyk barýandygyny bilen okdylar. Özüne nähili eziyetleriň, töhmetleriň we soňuna hem elhenç ölümüň garaşýandygyny bilýän İsa Mesih adamzady halas etmek üçin Hudaýyň bellen geçen gepleşiklerimizde öwrenip geçişimiz ýaly. İsa Mesih ilki bilen giýjäniň ilkinji böleklerini şägirdleri bilen Pesah saçagynyň başyna geçiripdi. Şonu Rebleriň Rebbi, paçalaryň paçasy bolan İsa Mesih şägirdleriniň aýaklaryny ýuwpdy. Özüniň adamzadyň günäsi üçin ganyny dökçekdigini aýdyp, özüniň bu getirjek gurbanlygyny ýatlamak üçin bir çöregi bölüp iýmegi we bu arkaly onuň adamzat üçin eziýet görüp öldüriljek bedenini ýatlamagy we bir käsedäki üzüm şerabyny içmek arkaly bolsa, onuň insanlar üçin dökçek mukaddes ganyny ýatlamagy aýdyp, olara täze bir däpde sur beripdi. Ol giýje İsa Mesih şägirdlerine we oňa iman eden bize täze tapşyryk berip şeýle diýipdi. Size bir täze tapşyryk berýärin. Bir-biriňizi söýün. Meniň sizi söýüşüm ýaly siz de bir-biriňizi söýün. Bir-biriňize söýüňiz bolsa, siziň meniň şägirdim diňizi hemmeler biler. Oýlanyp görüň. Dünýäni yaradan, gudraty güýçli Hudaýyň kelamy, mukaddes sözi, ýönöke, günäli we ejiz bolan adamlaryň aýagyny ýuwýar. Reb İsa Mesihimiz Hudaýyň şöhraty üçin, onuň maksadynyň berjaý bolmak üçin we adamzada bolan söýgüsi üçin özüni peseltdi. Hatta bir hyzmatkar sypatyna girdi. Ol bizim üçin her bir zatda görelli boldy. Bizim mugallymymyzdyr. Durmuşda ýaşamagy, Rebbe we adamlara hyzmat etmegi ondan öwrenmeliler. Bizim Rebbimiz pes göwnüdir we mulaýymdyr. Ol şägirdlerini çyndan söýdi we olara hyzmat etdi. Bu wagt bolsa özüniň söýüşi ýaly bizim hem bir-birimizi söýmegimizi we hyzmat etmegimizi
esleýär. İsa Mesih şähertleri bilen nahar ýyp bolup, olara hyzmat edip, köp zatlary ýene-de öwredenden soň olar üçin dile getdi. Bu ýerde bir zady belläp geçesim gelýär. Şol giýje İsa Resuli Petrusyň özüni 3 gezek ret etjekdigini aýdyp duýdurupdy. Petrus bolsa İsa üçin hatda janyny hem berjekdigini aýdypdy. Bulardan soň İsa Mesih şähertleri bilen Kidron deresinden geçip bir Getsemani diýen zeytun bagyna bardy. Şu taýda Kidron deresi barada käbir zatlary belläp geçesim gelýär. Bilişimi diýäl mukaddes ýazgylarda köp zatlarda geçen zatlary bilen soňky bolanlaryň arasyna baglanyşyk, peýgamberlik we dürlü hakykatlara işaret edýän nişan bolan zatlar bar. İsa Mesihiň gelip Kidron deresindäki bir bagda tutsak edilmezinden öňkü sagatlaryny dogada geçirmegi, tarihte öň bolan zatlar bilen we şol günlerde Ýerusalimde bolýan zatlar bilen baglygy bardyr. Kidron deresiniň yerleşen yeri Ýerusalim şäheriniň Günbatar diýwarynyň daşynda bolup, Hudaýyň ibadatxanasynyň hem Günbatar diýwarynyň gaptalyndan geçerdi. Pesah bayramy döwründe Israýlyň ilaty Ýerusalime ýygnanyp, her bir maşgala, mal gurbanlygyny getirmelidi. Alımlaryň çaklamalaryna göre Pesah döwründe 250 000 golay mal ibadatxanada gurbanlyk sypasyna gurbanlyk getirilýärdi. Bu 100 000lerçe mallaryň gany bolsa keçijik aryklar bilen Kidron jülgesine akyzdyrylýan ekeni. Kidron deresine şol mallaryň gany suw bilen garlyp akypdyr. Hatta Kidron diýmeň manysy garamtyl çeşme diýmegi aňladýar. Bu wagt bolsa İsa Mesih tutsak edilip, sonra adamzadyň günäleri üçin öldürilip, gany döküljeginiň öňkü giýjesini şol gurbanlyk mallarynyň adamlaryň günälerinden dolu saplap bilmeýän ganlary akýan jülgeden geçip, onuň goloýundaky bagda dilegde wagt geçirýärdi. İsa Mesih bu wagt elbetde özüniň adamzadyň günäleri üçin janyny berip, mukaddes ganyny dökçökdigini we bu gan arkaly insanlar Hudaý bilen ýetirilen gatnaşyklaryny dikellip biljekdiklerini ýatlanýar. Mundan başga padşa we peýgamber bolan Dawudyň neslinden gelen Mesih özü baradaky peýgamberlikleri berja edýärdi. Dawud padşa da öz halky tarapyndan ret edilip, oğlu Absalom tarapyndan tahtından agdarylmak üçin kowulana Ýerusalimden şol İsa Mesihiň baran Kidron jülgesinden geçip gaçmaly bolupdy. Dawud hem İsa Mesih ýaly öz dosty we ýakynlaryndan biri bolan Ahisofel tarapyndan dönüklik edilip satylypdy we öz oğlu Absalom tarapyndan ret edildi. Soňunda bolsa İsa'nın şäherdi Ýuda Iskariyotyň İsa'ny satandan soň özüni asyp öldürilişi ýaly Dawudy satyp oňa dönüklik eden Ahisofel hem özüni asyp öldüripdi. Dawud özüniň 2-nji we 40-njy mezmuruny şol wagt Kidron deresine ýazypdyr diýip aýdýarlar. İsa Mesih Ýuda Iskariyotyň özüne haýynlyk edenini Dawudyň 40-njy mezmurundan aýdan ine bu sözleri bilen baglanyşdyryp ine şeýle diýipdi. Yahyanyň hoş habar 13-nji bab 18-nji aýat. Men siziň hemmäňiz hakda aýtmaýaryn. Men öz saýlanlarymy bilýärin. Emma goý mukaddes ýazgylardaky hatda duýdumy iýen maňa haýynlyk etdi diýen sözler berjaý bolsun. Men size näme boljagyny öňünden aýdýaryn. Bular amala aşan wagty. Siz meniň kimdigime göz ýetirersiniz. Maňa inanarsyňyz. Görşümi diýäli İsa Mesih bu Kidron deresinden geçmege we ol ýerdäki Getsemani diýen zeytun bagynda bolmagyna hem ruhy hakykatlar ýatyr.
Yüz müňlerçe malların Kidron deresine tarap akyan ganlary adamzadın günälerini ýuwup bilen okdy. Bu sebäpden İsa Mesih kämil we mukaddes ganyny dökmek üçin iň soňky gijesini bu ýerde dogada geçirdi. Sonra İsa Mesih Zeytun bagyny birnäçe sagady dogada dilegde geçirdi. Birnäçe sagatlardan boljak eziyet jepalar we elhenç zorluklar we ölümün we iň esasy hem bütün adamzadyň günäleriniň ýükü astyna galyp, hatda Ata Hudaýyň hem wagtlaýynça ondan daşlaşmagynyň ýükü çekerden agyrdy. Bu sebäpden insanlyk tebigatynda bolan İsa Mesih Hudaýdan bu eziyet we ölüm käsesini özünden geçirmegini sorap dileg edipdi. Emma hatda şol ýagdaýda hem Hudaýyň erkiniň bolmagyny sorap oňa ýüzlenipdi. İsa Mesih kyn ýagdaýyna, iň soňky, iň gussaly, iň agyr gijesine doga dileg bilen geçiripdi. Dileg edip bolanyndan soň turup İsa şähertleriň ýanyna geldi. Olaryň uklap ýatanlyklaryny gördü. Olar gaýgy hasratdan ýaňa tapdan düşüpdiler. İsa olara, "Näme üçin uklap ýatyrsyňyz? Synaga düşmedi ýaly, turuňda, Hudaýa dileg edin" diýdi. İsa Mesih hatda ine bu kyn ýagdaýynyň içinde hem şähertlerine synaga düşmedi ýaly doga etmeň wajypdygyny öwredipdi. Çünki gaty köp synagyň olaryň üstüne gelýändigini, Laytada bu giýje Petrusyň köp basyş astyna boljakdygyny İsa Mesih bilýärdi. We oňa doga etmege we Hudaýdan akyldarlyk we güýç soramagy ýatladypdy. Petrus bolsa heniz bu sözlere ünüs beren okdy. Öz insanlyk güýjüne, akyldarlygyna bil baglaýardy. Ýöne soňunda näme bolandygyny biz bilýäris. Petrus geljek synaga durup bilmedi. Eger bizem durmuşymyzdaky synaglardan geçip berk durmak islesäk, onu doga dilege berilmeliriz. Çünkü dogada biz özümüze däl, Hudaýa bil baglaýarys we ondan güýç, akyldarlyk soramagy öwrenäris. İsa Mesih'i tutsak etmäge gaty köp eskerler eli ýaragly geldiler. Şol wagt Petrus İsa'ny goramaga çalışdy. Çünkü bu adam ol öz düşünjesine ve güýjüne bil baglaýardy. Dünýäniň kynçylyklaryna we adalatsyzlyklarına kılıç bilen durup bilerin diýip pikir edipdi. Emma bu da atlaryň esasyna gara güýçleriň, ýagny şeytanyň durandygyny we bu ruhy güýçlere, diňe ruhy ýaraglary bilen durup boljagyndan bu wagt Petrus habarsızdy. Ýöne tizara Petrus bulardan sapak aljakdy. Petrus hatda söwüşüji hem däl. Ol balykçydy. Ol kılıcı alıp baş ruhanyň hyzmatkarynyň kellesini aljak bolanna onun gulagyny kesse. Elbette İsa Mesih Petrusa käýedi we kılıcını taşlamagyny talap etdi. Çünkü kılıç bilen adam öldürenlerin özleri hem kılıç bilen öldürüljekdigini aýtdy. Ve İsa'nın şähertleriniň göreşi kılıç bilen bolman, ruhu kılıç olan Hudaýyň mukaddes ýazgylaryny wagt edip dünýä hoş hawary wagt etmekdigini we doga dileg bilen we özleriniň imanynyň dogry işleri bilen gara güýçlere garşy durmagydyr diýip İsa olara öwretdi. Soňra nämeler bolup geçdi? Bu arada ýazgy ine şeýle onsoň eskerler olaryň harby serkerdesi we Yahudy garawlary İsa'ny tutup elini ayagyny daňdylar. Onu ilki Hananyň ýanyna alyp bardylar. Hanan şol ýyl baş ruhany saýlanan Kayafanyň gaýnatasıdy. Halk üçin bir adamyň ölmegi bähbitlidir diýip Yahudylara maslahat beren hem Kayafady. Simon Petrus bilen ýene bir şägirt İsa'nyň ýzyna düşüp gitdiler. Ýanky şägirt baş ruhany bilen öňden tanyş bolan soň ol İsa bilen bile baş ruhanyň howlusuna girdi.
Ýöne Petrus daşarda gapynyň agdyna durdy. Onsoň baş ruhany bilen tanış şägirt daşary çykdy da gapyny saklayan aýala bir zatlar aýdyp Petrusy içeri saldy. Gapyny saklayan aýal Petrusa "Senem bu adamyň şähertlerinden dälsiň" diýip oňa ýüzlendi. Ol "Ýok" diýip jogap berdi. Howanyň sowuk bolan üçin hyzmatkarlar we garawullar ot ýakyp çoýunyp durdular. Petrus hem olaryň ýanyna ýylynyp durdy. Simon Petrus ol ýerde oda çoýunyp durdy. Ondan "Senem onuň şähertlerinden dälsiň" diýip soradylar. Emma ol "Ýok" diýip inkar etdi. Ol ýerde baş ruhanyň hyzmatkarlarynyň biri Petrusyň gulagyny kesen adamyň garynlaşydy. Ol hyzmatkar "Men seni bagda onuň bilen bile görmedimmi näme?" diýdi. Petrus ýene inkar etdi. Edil şol wagt horaz gıygırdy. Elinde gylyjy ýa-da goşuny bolmadyk. Parahatlyk şahzadasy İsa Mesihi eli ýaragly goşun bilen gelip tutsak etdiler. Ve bir garakçyny äkiden ýaly giýjäniň çuň garaňkysyna baş ruhany wezipesinde bolan Kayafanyň gaýnatasy Hananyňka sorak etmäge alyp bardylar. İsa Rabbimiziň tutulan giýjesinde bolan zatlarda biz 3 aýratyn zady görýäris. Birinciden, İsa Mesih dinarlar we dini ýolbaşçylar tarapyndan ret edildi. Çünki İsa Mesih din ýöretmek üçin ýa-da täze bir din döretmek üçin gelmänni. Çünki din we dinarlyk adamlary Hudaýa ýakynlaşdyryp bilenok. Olaryň dogry ýaşap adalaty berkarar etmegine hem ýardam edenok. Din we dinarlyk insanlaryň özlerini daşyndan nähil alyp barmalyklaryny keshitlep, insanyň daşky boluşyny görkezip bilýär. Emma İsa Mesihiň dünýäge gelmeginiň we durmuşy öwredenleriniň maksady biziň kalbymyzda täzeleniş emele getirip Hudaý bilen diri gatnaşygy ýola goýmakdy. Hudaý dinarlygy däl, özü bilen diri gatnaşykda bolmagymyzy isleýär. Dinarlyk köplenç onu etme ýa-da muny et diýip näme etmeli däldigimizi ýa-da näme etmeliligimizi aýdýar. Dinar adamlar men araq içemok, men oğurluk edemok, men onu ýa-da muny edemok, ýa-da men doga okuyan, men ibadatxana baryan diýip övünmegi emele getirýär. Emma galp dindarlygyň arkasyna gizlenýän kalbymyzdaky çuňur günäleri aradan aýryp bilenok. Ve Hudaýyň isleýän kalby arassa, çyndan kalbymyzdan dogry adamlar bolmagymyzy dinarlyk ýa-da dinler emele getirmeýär. İsa Mesihiň hödürleýän durmuşynda bolsa, kalbymyzdan tämizlenip, içki häsiýetimizde özgörmeklige we Hudaýyň isleýänlerini çyndan berja edip ýaşamaga güç, akyldarlyk berýän Hudaýyň ruhunyň ýaşajakdygy aýdylýar. Din we dinarlyk bölünüşik emele getirýär. Aýallary erkeklerden aýrýar. Bir halky beýleki halkdan ýa-da dinarlary dinar bolmadyk adamlardan aýrýar. Ýokary ýa-da pes görýär. Mysal üçin İsa'nyň döwründe ibadatxanada aýallar we erkekler bir ýerde durup Hudaýa secde edip bilen okdylar. Olary diýwar ýa-da bir perde aýrýardy. Ýa-da Ýewrey halky bilen başga bir milletden bolan biri ibadatxananyň bir ýerine deň durup Hudaýa secde edip bilen okdylar. Başga milletlerden bolanlar üçin ibadatxananyň daşky howlusy berilenni. Diňe şol ýerden secde edip bilerdiler. Ýa-da Hudaýa secde etmek üçin diňe aýratyn bir ýere barmak talap edilýärdi. Emma İsa Mesih insanlar arasynda duran diýwarlary aýyrmak üçin geldi. İsa Mesih'e iman edenler bir ýerde aýallar erkek bir ýerde deň durup Hudaýa secde edip bilýärler. Haýsy milletdendigine, ba ýa-da garypdygyna,
başga da hiç bir zada seyretmän, Reb Hudaýa deň derejede secde edýärler. O döwürler şu wagt hem dinarlyk, dinar adamlary dogry saýyp, beýlekleri günäli görkezýärler. Bu sebäpden dinarlar özlerini günäli saýanlardan beýik tutýarlar. İsa Mesih bütün beýiklikleri we peslikleri tekizläp, Hudaýyň merhemet kürsüsiniň öňünde hemmeni deň etdi. İsa Mesih hemmeler günälidir we Hudaýyň merhemetine, rehimine we halaskärini mätäşdirler diýe. Şol halaskär hem mendirin diýdi. Ine bu sebäpden dinarlar onu ret edip soňunda hem öldürdüler. İkinciden İsa Mesih'in düşmanları onu adalatsız höküm ettiler ve ona yamanlyk ettiler. İsa Mesih'in tutsak edilmegi hem onun hananyň ýanyna sorak edilmegi, sonra baş ruhan tarapyndan soraga çekilmegi ve ýerden dinarlar meclisiniň öňüne getirilmegine bir kanunçylyklary bardy. Mysal üçin hatta şol döwrüň Israil kanunlary hem bir adamy giýjäniň içinde sorak etmege gadagan edýärdi. Hiç hili resmi wezipede bolmadyk. Hanan bolsa umuman İsa'ny soraga çekmege de haky ýokdy. Baş ruhany bolan Kayafanyň özü de günäkäri soraga çekmege haky ýokdy. Onun başgada Hanan hem, Kayafada we dinar meclisi hem İsa Mesih'in öz-özüne karşı güwälik etmegini talap edip mecbur etjek bolupdylar. Bu hem bir kanunçylykdy. Bu dinar ýolbaşçylar kanunlary saklamagyň deregine kanuny özleri bozup adalatsızlyk edýärdiler. Netijede eger İsa Mesih'in bir giýje günlüğüniň dowamyna 6 gezek höküm edilmek üçin soraga çekilip dürli ýolbaşçylaryň öňüne getirilendigini görýäs. Günäsiz birini günäkärlemek üçin şeýle can çekýärdiler. İsa Mesih bu adalatsızlyklaryň içinde, bu iň kyn pursatlaryna hem yekelikde galyp, iň elhenç we agyrly eziýetleri baştan geçirenne hem maksadyndan dänmedi. Ýa-da adalatsızlyga yamanlyk bilen, sögülenne, urulanna sögmek ýa-da näletlemek bilen jogap bermedi. Gadyrdan iýleşin. Belki sizem durmuşuňyzda özüňize ýa-da ýakynlaryňyza garşy adalatsızlygy baştan geçirensiňiz. Ýa-da şu wagt hem belki geçirýänsiňiz. Siz hem belki yekelenip, nähak ýere gıýbatyňyz edilýänler. Ýa-da nähiller size töhmet atylýanlar. Ýa-da başga bir sebäp bilen siz ejir çekýänsiňiz. Durmuşuňyzyň iň garanky, iň erwet pursatyny geçirýän bolsaňyz, bu ýagdaýyňyzda size teselli berjek, ýardam etjek biri bar. Ol hem İsa Mesih'tir. Ol siziň ýagdaýyňyza düşünýär we size göwnlük berip, dogry zat etmäge size ýardam edip bilýär. İsa'nın bu tutsak edilen giýjesine üçüncü bir bolan zat onun iň ýakyn dosty tarapyndan ret edilmegidir. Ýokarda okak geçimi diýäli. Petrus İsa Mesih'i 3 gezek ret etdi. Petrus İsa Mesih'e kulak asmaly, gürlemän oturmalydy. Men seniň bilen ölüme de gitjek diýip uly gürlemeli däldi. Petrusa İsa Mesih oýa bolup uklaman doga etmek aýdypdy. Emma Petrus uklapdy. Ýadyňyzda bolsa İsa Mesih özüni tutmaga gelenlerine şähertlerini gorap, olar gitsinler, ine meni tutsak edin diýipdi. Petrus bolsa gitmegiň deregine eline kılıç alıp hyzmatkary öldürjek bolupdy. Ve sonra hem näme boljagyny görmek üçin İsa'nın ve tutsak edenlerin izinden barıptı. Reb İsa Mesih bolsa ona galmaga mümkinçilik berdi. Eger belki Petrus İsa Mesih'e kulak asyp, gürlemeli däl ýerine uly gürlemän oturan bolsa,
uqlama diyenine uqlaman, doğa eden bolsa, gidin diyenine gidip, öňe çykyp, onun izinden sonra gelmeyen bolsa, İsa Mesih'i belki 3 gezek ret etmezdi. Ýöne elbette, İsa Mesih Petrus'un ejizliklerini bilýärdi. Ve hatta bu gezek yıkılmağından hem täzeden yine imanına dikelip, kemçiliginden öwrenip, Mesih üçin canını hem berjekdigini İsa bilýärdi. Petrus'un çyndan Mesih'ten öwrenip, Hudaýyň isleýän adam bolmak üçin bu synagdan geçmeye gerekdi. Bilşimiz ýaly Petrus günäsine towba edip ağlady. İsa Mesih ölüp sonra 3-nji günü direlip, Petrus'un ýanyna gaýtadan geldi ve onu imanını we wezipesine dikeltdi. Gadyrdan imanı doğandan. Bizim durmuşumuzda Petrus ýaly Rabbin duýduruşlaryna ünüs bermän, insan akyldarlygymyza, güýjümüze bil baglap, ýykylyp, günah eden yerlerimiz bolanlar. Ve belki de bardır şu wagt hem. Emma çyndan towba edip, Rab İsa Mesih'e gelsek, ol bizi bağışlaya ve bizi imanına dikeldiye. Petrus ýaly soňra ona gulak asyp, mukaddes ruhun güýjüne bil baglap, pes göwnlükde geçsek, onna Hudaýy şöhratlandyryp ýaşap bileriz. Biziň ýagdaýymyza düşünjek, bize teselli berjek, akyldarlyk berip biljek, özü hem bu kynçylyklardan geçen Rabbimiz İsa'myzyň bardygyna şükürler aýdýan. Gelin ona bil baglalyn ve ona bolan imanymyza öňe gitmege dowam edelim. Amin. Adamlar İsa Mesih'in ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna onu ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesih'i öz ýüregiňe çağırmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan ve towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolayyn. Amin.